Salam Vatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçılar. Bugün gözel paytahtımız Aşgabat şäheriniň Olimpiya şäherçesinde yerleşen Başavaş Söwüş Tunguty sport toplumunda Saglyk goraýyş bilim we sport berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyş döwrüne atly halkara fergisi we ilmi maslahaty geçirilýär. Biz hem bu çäre Vatan media toparmyz we gatnaşmana geldik. Bu fergi we ilmi maslahat Türkmenistanyň Aşgabat şäher häkimliginiň Olimpiya şäherçiginiň dolandyryş müdirliginiň Başavaş Söwüş Tunguty sport toplumunda geçirilip, onda daşar yurt kampaniýalarynyň, ýokary okuw jaýlarynyň, ýurdumyzyň ministrlikleriniň, budaklaýyn dolandyryş edaralarynyň, ýürit we ýokary bilim berýän okuw jaýlarynyň, hususy kärhanalaryň we telekeçileriniň, halkara guramalarynyň we daşar yurt ilçihanalarynyň öz ekspozisiýalary hödürlenildi. Halkara fergide Türkmen lukmançylygyna bilimde we sportda gazanylan üstünlikler bilen birlikde daşary döwletleriň ugurdaş kampaniýalarynyň alyp barýan döwrewak işleriniň köp sanyny ýaýbanlandyryldy. Şeýle hem dünýäniň öňde barjy iri kampaniýalarynyň bilim we sport boýunça alyp barýan işleri, tehnologiýanyň soňky gazananlary paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna we mihmanlaryna hödürlenildi. Ilim maslahatynyň işi 19 bölüm boýunça ýurdumyzyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň ýer edaralaryna hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ýokary okuw mekdeplerine dowam eder. Ilmi maslahat türkmen, inglis we rus dillerine alyp barlar. Halkara fergi we ilmi maslahat önümleri ilerletmek, işebirligi ösdürmek, bazary öwrenmek, ýurdumyzyň durly sewitlerinden we daşar ýurtlardan hünärmenler bilen duşmak üçin ul mümkinçilikler döretdi.